Koronavirus pandemiyasının başından beri Türkmenistan'ın daşında galan yurt raýatlary watanna dolanyp başladylar. 22-nji we 23-nji awgustda Türkmenistan öz raýatlaryny Hindistandan we Belarusdan alyp bardy. Azatlyk radiosynyň habarçylary daşary ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň Türkmenistana alınıp barylmagyna degişli käbir jekmejekleri habar berýärler. Azatlyga ma'lum boluşyna görä 22-nji awgustda Deliden Türkmenabad şäherine baran uçaryň bir ýolagçysy ýolda aradan çykypdyr. Dün Deliden 135 adam uçdy, uçarda bir adam öldü diýip Azatlygyň Türkmenistandaky habarçysy 23-nji awgustda habar berdi. Oňa ýa-ni ma'lum boluşyna görä ýogulan 50-55 ýaşlaryndaky denanyň onkologiýa keteli bolup, ol emeli dem alyş gurallaryň kömegi bilen dem alýardy. Habarçymyz saglyk ýeşärlerine salyglanyp denanyň çiş ketelini bejermek üçin ençe maýmundan ozal Hindistana baranlygyny we howa gatnawynyň ketilmegi sebäpli şol ýerde galmaly bolanlygyny aýdýar. Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä Hindistandan baran ýolagçylaryň köpüsi saglyk kemçiligi bolan we hal ýagdaýy dürli adamlar. Olaryň köpüsi pandemiýa sebäpli uçuşlaryň ýatyrylan wagtynda Hindistanda bejer galypdyr. Türkmenistana baran uçarda ýolagçylaryň ýanynda 2 lukman bolupdyr. Bu uçary Türkmenistanyň saglyk ministri Nur Muhammed Amannipetov garşy alypdyr. 22-nji awgustda Deliden baran uçaryň 11 ekipaş agzasy Türkmenabaddaky köpügürli ketelhanada karantin alyndy. 135 ýolagçy şäheriň ýokunç keteller hastahanasynyň golaýyndaky çadyr düşölgesinde karantina yerleşdirildi. Hökümetçi Arzu News neşri Türkmen howa ýollarynyň ýörüýti uçary bilen Hindistandan Türkmenistana baran uçarda 133 adamyň getirilendigini habar berdi. Türkmenistan global koronavirus pandemiýasy sebäpli 17-nji martda halkara reislerini besedipdi. Häzirki wagtda Türkmenistanyň häkimetleri pandemiýanyň başyndan beri daşary ýurtlarda galan raýatlaryny öýlerine eltmek üçin çäre görýärler. Halkara uçarlar ýurdun gündogorundaky Türkmenabad şäheriniň aeroportuna barýar we ýolagçylar karantina salynýar. Azatlygyň habarçylarynyň sözlerine görä aeroportda ýolagçylary barlamak üçin rentgen enjamly medisina nokudy bar. 23-den 24-nji awgustda geçýän gece Türkmen howa ýollarynyň Boeing 777 kysymly uçary Türkmenistanyň raýatlaryny Belarusdan hem alyp bardy. Türkmenabaddaky habarçymyza görä baran 247 adamdan 200 töweregi talipler bolup, olaryň arasynda COVID-19 diagnozy tasdiklananlar hem bolupdyr. Minskden baran uçaryň ekipajy köpügürli hastahana, ýolagçylar bolsa ýokunç keteller hastahanasyndaky çadyr lagerine 14 günlük karantina yerleşdirilipdir. Türkmen portal ýarym resmi online neşrine görä häzirki wagtda 9000den gowrak türkmen okuwçysy Belarusyň ýokary we orta hünärmendlik bilim jaýlarynda okuýarlar. Türkmenabadyň ýol başçylary we ýurdun saglygy saklaýyş ulgamynyň resmileri Deliden we Minskden baran uçurlaryň kabul edilmegine görülen taýýarlyklary aýratyn ähmiýet beripdir. Şol günlerde saglygy saklaýyş ministriň we onuň ornbasarynyň Türkmenabadda bolanlygyny habarçylarymyz habar berýärler. Bugün ýokardakylara uky ýok. Baş lukmanlaryň we ýokary wezipeli işgärleriň hemmetine ýary gece aeroportda bolmak tapşyryldy. Häkimiň özi şu gün aeroportda bolar. Minskden uçary garşy alarlar. Geljekleriň köpüsi talipler çadyr lagerleri şu gün ýene giňeldildi. Häzirki wagtda 1000 adam üçin düşek taýýarlandy diýip Azatlygyň yerli habarçysy 23-nji awgustda Minsk uçarynyň Türkmenabada gonmagynyň öňü tirasynda habar berdi. Indiki uçuş 26-njy awgustda bolar diýilip garaşylýar. Ýakyn wagtda Türkmenistan öz raýatlaryny käbir Aziýa we Ýewropa döwletlerinden alyp gitmegi planlaşdyrýar. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda koronawirusyň bardygyny ikrar etmeýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan ozal halkara gatnawynyň ýatyrylmagy sebäpli Hindistanda, Türkiýede we Orsetde galan türkmen raýatlarynyň kynçylyklary barada ýygyderli habar beripdi. Garaşsyz habar beriş serişdeleriniň pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan Türkmenistanyň raýatlarynyň çykgynsyz ýagdaýy barada beren habarlarynyň fonunda Türkmenistanyň döwlet we ýarym resmi habar beriş serişdeleri ýurdun daşary ýurtlardaky raýatlaryny Türkmenistana alyp barmak we olara himayet bermek üçin iş geçirýänligini habar beripdi. Emma berilen kömegi anyklaşdyrmandy. Bu aralykda birnäçe ýurt COVID-19 keteliniň howpy bilen baglykda öz raýatlaryny Türkmenistandan alyp gidipdi.